Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin. Vel evliyâi vel ulemâi ve şuhedâi ve salihin. Ve cemaatil muslimin el hâzirîne gâibine ecmaîn. Verhamne ma'hum ve hşurne minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum, hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar, Allaň myhmanlary, hormatly hajy agalar! Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan juma namazyny uly jemagatlar bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allatagala her bir eten ädimimize günalarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen uly derejeleri Allaň özi yhsan etsin. Öňinçä Allah Taala hem salawy bolsun. Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem duruz salawatly bolsun. Prezidentimizem sag bolsun, jany sag, başy dik bolsun. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap oturmaklygymyza sebäpçi bolup duran Prezidentimizem il-ýurt bähbitli işleri rowaç bolsun. Köp ýylda üstümizde prezident bolup, baýdakymyz hemme ýerde parlap dursun. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Aýymyzam gutara geldi. Ana, ulagamy kalendarym asdyla. Görüp gidiberseňiz, nesip etse çykjakda aýyň näçesi zat batlary, hawa, aýt haçan Ulagam kalendar durana asylyp dur nesip etse, Huda buýursa. Hawa, inşallah 20 24-ünde aýt bolar. Öňünden aýtlarymyz mübärek bolsun. Köp aýt aýtlary Allaň özi ýetirsin. Belasyndan, beterinden, howpundan, hataryndan jemimizi, şu ýerde oturanlary, gelenleri, gelmediki ýurtumyzdagylary hemmesini ýurtumyzy özüni bela, beter, howp, hatar jemi äpet köpek görner görünmesinde Allaň özi penasynda özi goragaý. Hop, nesip etse indi boş aýymyzam gutara geldi, ha? Boş, boş aý. Ady aýtdy dälmi? Boş aý. Oturyp bir diňlenip dynjyňy almaly aý. Dynjyňy almaly diýende ýatybermeli diýen aý däl. Käwagt käwagt özüňe seredip nätdiň diýen aýda bu. Nätdiň sen? Şu mahala çenli nätdiň? Bu gün nätdiň? Maşgalaň üçin nätdiň? Musulmançylygyň üçin nätdiň? Obaň üçin nätdiň? Obaň üçin näme ahyry? Ata bolup näme etdiň sen? Perzent bolup näme etdiň ahyry? Şu mahala çenli sen perzent ahyry senem. Ataňa näme etdiň? Ogluňa günde zat alyp beripdiň. Gün aşa O kompýuterini täzele muny täze wesýet alyp ber ýene näme ogluňa hemme zat etdiň senem ogul ahyr dädeňe näme etdiň ejeňe näme etdiň ötüp gidenden soň yzyndan dadwaý salyp ýalandan aglap bir gün diri wagtynda hiç zat etmäni öý ötenden soň eý eý ýedisinde ýaman adam köp geldi eý 30 kilo tüwi dagy ýetmän galdy dagy diýip Diri wagtynda näme etdiň? Senem ogul ahyr, diňe ogluňa ediberme, senem ogul. Gepiň gysgasy, Zül-Kada. Kada diýen, kada nämedi? Kada namazdan bar dälmi kada diýen? Kada dik durmakmy, oturmakmy? Kada. Kada, kadaýy ahyr, kadaýy ula. Kyýam diýen dik durmak ahyr, ha? Kada oturmak dälmi? Zül-Kada, oturylýan aý. Oturyp bir diňlenip, Bä, näme etdim-eý men? Şu mahala çenli? Indi nätmeli indi? Indi nätmeli? Gepiň gysgasy oýlanmaly-aý. Ana yzyndan nesip etse Huda buýursa, ana on bäşinji çisla hawa bir gurbanyň biri başlajak. Gurbanam arapça aýdylyşy arapça aýdylyşy Zülhijje. Bu Zülkada bolsa, zu diýen özi aslynda eýe diýen manyny berýär, eýesi, ha? Eýe. Haj eýesi. Zülhijje. Içiňizde oturanlar köpüňiz ine arapça bilýäňiz. Haj diýende hj H, H harpy setir harpy, setir harpy eger-de ortada gelse, Soňunda gelmese, başynda, ortada gelse setir harpyna girýär. Hawa. Soňuna gelse setir asty harpyndan. Jim harpy setir asty, setirden aşakdaky harplardan soňunda gelse, soňunda gelse setirden aşakdaky harplardan. Eger-de ikisini goşup ýazjak bolsaň, haj sözüni ikisini goşup ýazjak bolsaň, arapda, arapça haj diýip ýazjak bolsaň, öňündäki harp üstünde düşýär. Haj ýokarda durýar, jimden, h jimden ýokarda durýar. Arapça ýazsaň, haj diýseň, birazçyk düşündirjek boldummy? Jim izindäki j harp aşakda durýar. O diýdi ki, haj, h Allanyň Halim, Hilm, ýumşak, mähriban diýen Hilm, H harpy, Jim, bendäniň jürüminden, jürüm günä, günasyndan ýokarda durýan aý. Açyk bardymy? Jimden ýokarda dur ahyr o. Alla geçjek. Zülkada ana nemede A'raf surasynda A'raf surasy 142-nji aýat. A'raf surasy 142-nji aýat. Ve vaadna Musa selasine leyleten diýip işgil Araf suresyny açsaňyz, 142-nji aýat. Biz Musa 30 gije-gündiz ol bilen gepleşmekligimizi we bu muhlet dolansoň, geçensoň, oňa onuň gullugyny, müzdüni, hakyny tölemek üçin Töwraty bermekligi wada beripdik. Ýene okaýynmy? Biz Musa we wa'adna Musa selasine leýleten diýip, ha? Biz Musa 30 gije gündiz ol bilen gepleşmekligi Allah Taala aýtdy. 30 gün gepleşjek diýip, näme? Wada beripdir ýene. Biz Musa 30 gije gündiz ol bilen gepleşmekligi Hawa, gepleşmek diýende öňem aýdypdyr ha. Ha? Hemmesini okalyp bir zat çykar belkim. Men çykaryp bilmesem siz çykararsyňyz inşallah. Mundan netijeli bir zat çykarmaly ha. Hı? Kasas, Kasas 3-nji aýat. Netijeli bir zat. Netijeli. Ha, ondan çykdy diýen bir zat çykmaly. Bu aýatlardan diňe E, bir zat diýip diýip geçip gitmeli däl, bir zat çykmaly. Biz Musa 30 gije-gündiz ol bilen gepleşmekligi we bu möhlet dolansoň, ýagny geçensoň, ýagny 30 gün geçensoň, oňa onuň gullugynyň muzdy üçin 30 gün Allah bilen gepleşdi, ilham geldi, gulak asdy, Allaha gulak asdy ondan çykdy. Onuň muzduny, hakyny Hakyny tölemek üçin oňa Töwrat bermekligi wada berdik. Ýa ondan çykyp gel bir 30 gün oturyp bir diňlen Zülkada, ha, boş aý. 30 gün diňlenip bir kulak as özüňe. Nätdiň? Nätjeksen? Hı? Ol Musa boş aýynda 30 gije gündiz araza tutup bize ibadat gulluk etmelidi. Ol Musa boş aýynda 30 gije-gündiz oraza tutup bize ybadat, ýagny gulluk etmelidi we biz bu möhletiň üstüne Gurbanyň öňki on günlük ybadaty, ýagny gullugy goşup goýduk. Ana ondan çykdy, ýene 10 gün goşupdyr üstüne. Üstüne 10 gün goşupdyr. Ine näme diýjek? Men düşünmedik ýerlerim men ujuny çykaraýyn, düşünmedik ýerlerim siz alyň. Düşünmedik ýerler. 30 gün diýse bir belli wagt ahyr. 30 gün diýse bir aý ahyr. Bir aý. Belli bir mühlet diýdi, bir aý. Meselem, her bir zatda belli bir mühlet bar. Mekdep 10 ýyl. Näme diýer? Uçilişe bolsa, ha? Näçe? 2 ýylmy, 3 ýylmy? Ha? Instituta girsem 4 ýylmy, uniwersitete girse 5 ýylmy? Belli bir wagt, ha? Belli bir wagt. Mekdepde 10 ýyl oka, mekdepde 10 ýyl oka, dolup bilmersiň diýer. Üstüne dolmasaň, üstüne bir zatlar doldurmasaň, mekdepde on ýyl oky, şu on ýylyň saňa ýetýär diýip aýdyp bolmaýar diýýär. Aňyrsyny özüňiz alarsyňyz, hä? Mekdebiň on ýyly saňa ýetenok diýýär. On ýyl okudyň, saňa ýetenok. Diňe okamak bilen bolanok bu zatlar diýip dur. Uçilişesinden bir üç ýyl okudyňmy, iki ýyl okudyňmy, tehnikumyndamy, hä? Ýetenok. Institut. Uniwersitet. Uniwersitetini okap geldi, bäşligi okap geldi. Eger-de gapdaldan bir zat okamadyk bolsa, uly, mundan öňki ýaşulular bilen bir zat teoriýa, praktika diýen zat barmy? Praktika geçmedik bolsa, ýetermi oňa bäş ýyl okany? Bäş ýyl okany ýetermi? Hemmemiz düşünip otyrys dämi? Üstüne bir zat goş diýip dur. Üstüne goş, gapdaldan bir zatyň bolsun. Ýaşululardan ogurlyk etsenem, öwren, ogurlyk et diýen jübüsine girmeli däl, ha, düşünip bir. Ýaşululardan ogurlyk et, öwren bir zatlary. Diňe okamak bilen bolanok. 30 gün biz wadalaşypdyk diýýär Hudaý Taala. Hatda Musa aleyhissalam aýtdy. 30 gün biz wadalaşypdyk. Ýöne bolmady şo. Üsti üstüne ýene ony goşduk diýýär. Üstüne goşan ony haýsy aýdan? Zülhijje. Ha. Zülhijje Gurban aýynyň soňky öňki soň goşulany, soň goşulan 10 gün Gurban aýynyň öňki 10 günlükini goşduk. Gurbanyň öňki 10 günlük ibadatyny, gullugyny goşup doldurdyk. Ana doldurdyk diýe. Goşup doldurdyk. Tamam. Özümi asmandyrdım muny. Bi aşryn diýe. Tamam boldy diýe, tamam, mükemmel boldy, doly boldy diýe. Doly boldy. Arap suresi 142-ni açyp görersiňiz. Doldurdyk, indi doldy äli. 10 gün goşuldy, indi doldy äli. 30 gün okany ýetmedi oňa. 30 gün ýany çile oturan oňa ýetenok. 10 ýyl mekdebe ýetenok. 4 ýyly, 5 ýyly ýetenok. Gapdalda näme? Ýa praktikasy bolmasa ýetenok. Hökman ýaşululardan bir zat öwrenäýmaly. Başga zatlaram bar. Bu meni aklyma gelip duran zat. Ýene bir zat. Diňe meniň aýdanym şu, eý, boldy şu ýaman aýtdy bu diýenim däl. Ha? Bu meni aklyma ýeten ýeri. Başga başga kitaplarda, başga alymlaryň aýtan, o başga imamlaryň aýtan gepleri bar, ha? Olaryň üstüne goşmaly. Diňe şu aýtdy bolan däl, ha? Bizimki bir güýmenç, güýmenç biraz neme ýetýär bu biraz. Güýmemene ýetýär, wagt ogurlamak. Ha, ýene bir tefsirde gelipdir, ýene bir 10 güni goşduk diýipdir, ýene bir tefsirde. Ýene bir on güni goşduk diýipdir. Mundan başga bir many çykýar. Ýene bir on güni goşduk. Bu zatda diýjek bolýar ýöne. 30 günüň üstüne ýene bir on güni goşduk diýýär. 30 günem ondan çykdy, 10 günlükden üçüsi bar eken onda. 10 günlükden üçüsi bar eken. Ýene bir on güni goşduk diýipdir. Hop. Ýene bir on günlük boşluk. Ömrüňde 40 gijäň bolsun diýipdir. Ömrüňde, dym bolsa ömrüňde 40 gijäň bolsun ahyr diýipdir. Many çykjakmy bir zatda? Ömrüňde 40 gijäň dym bolmasa bolsun, 40 gijäň. 40 gijäň diýen 40 gün uklan wagtyň däl. Kyrkda uklan wagtymyzy sanasak, ha? 40 gijäň bolsun, dym bolmasa Hudaý üçin bir 10 minut uklamadyk gijäň seňki şo. Uklap galan gijäň däl. Hudaý üçin bir 10 minut. Hudaý üçin. 10 minut uklaman gijäň seňki şo. Bir 40 gijäň ömrüňde dym bolmasa 40 gijäň bolsun diýip dur. Şeýlelikde, netijede seniň Hudaýyň wagdasy 40 gijede bitdi, kämil boldy, ýerine ýetdi. Şeýlelikde, bu möhlet 40 gijäni emele getirdi diýipdir. Gaýta oturyp okap oturmaýyn, düşünikli ahyr. Bu uly nemeleri aýtdy ýöne kadalary men düşünmänsemem siz düşünersiňiz inşallah, inşallah, inşallah. Hop. Haýsyny okaly? Abi Derda radiyallahu anhudan riwayat eken. O Mekkäni basyp alan wagtynda, Mekkäni basyp alan, Mekkäni fathy diýeli, basyp alan diýende fath diýeni näme diýeli? Fath diýeni urşup almak däl. Urşup almak däl. Ýa meselem Allaha şükür, biziň bu töwerekde gylyç bilen musulman bolmadyk, Allaha şükür. Allaha şükür, Allaha şükür. Biziň halkymyz ata-baba düşünjeli halk. Allaha şükür, Allaha şükür. Muň ýaly döwletde dogulanymyza näçe şükür aýtsak az. Gylyç bilen musulman bolmadyk, öý, bol, kelleňi alaryn, aýt kelemeni diýip, ýok, muň ýaly zat ýok. Hä? Fath diýen zat, fath diýen zat düşünje bilen tabşyrmak. Käbäni Mekgeniň kinosyny görendirsiň, kitabyny okandyrsyň. Käbäni alan wagtynda gylyç bilen aldylarmy, ýokmy? Hä? Düşünikli ahyr, ha? Fath diýse, fath diýse ýüregini alýan şu adamlaryň ýüregini alýan özleri boldy diýip ak baýdakly göterip boldy sen biziňki, biziň ýaşuly sen diýip Nemeni musulmanlar Hezreti Omaryň döwründe musulmanlar häzir şäheriň ady ýazynda ýok. Musulmanlar çekinmeli bolupdy, ýa haç, haç. Hristianlar uruş edip gelen, musulmanlar çekinmeli bolan. Ýaňky indi çykyp gidip barýarlar şäherden musulmanlar. Hezreti Omaryň döwründe. Hezreti Omaryň nemesi bilen, buýrugy bilen, Hezreti Omaryň buýrugy bilen şu halka, şu halka ýaşap oturan halk, hristian halkda olar. Şu hristianlaryň hemmesine pul paýlanypdyr. Şularyň hemmesine pul paýlanypdyr. Näme pul diýse, olar pul töläp, bajyny töläp oturan ekenler. Musulman bolmasam, musulman döwletinde indi ýaşap otyrys. Hawa, ine şolaryň etjekini näme etse, şolar bizlerem gatnaşýas, bizem şoňa razy. Meselem, Nawruzda salma gazmaly bolsa, bularam salma gazmana çykýar. Hawa, ekin ekmeli bolsa, bularam ekmäne çykýar. Gepiň gysgasy, bularam puluny alýar, biz sizi gorajak diýip. E başga temaya geçemok. Aýtjak bolýan bu hadysdaky zat. Ana, bular indi gidip barýar. Biz sizi gorajak diýip puluňyzy alypdyk. Indi biz hem gidip galsak, puluňyz bizde gidip galmasyn. Şu ine biz gitsek sizi gorup bilmeýäs ahyr. Şoň üçin puluňyzy alyň diýip puluny gaýtyp beripdir. Düşündiňizmi ýokmy? Oho, nähili düşünjeli adamlar eý bula. Eý Huda diýip nemeye girip hemmesi, ýa hristianlaryň mesjidine girip hemmesi, hemme hristianlar ýygnalyp, Eý Huda, şu Omaryň adamlaryny täzeden bize-de getirip bergesin diýip dileg etdiler ýatylar. Manysyny düşündikmi? Ýürekini alan oglan, ýürekini fath etende, ýürekini fath etdi. Mekgeni fathynda, Mekgeni fath edenden soň Abu Darda radiyallahu anhu nemesi riwayat eken, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Ýa eýýuhen nas, innallaha ekremakum, gepiň gysgasy terjimesini aýdyberýär. Eý adamlar diýipdir. Elbetde Allah Taala sizi sylady Gurban aýy bilen. Gurban aýy bilen Allah sizi sylady. Indi siziň feksiru f gelip dur, f köplenç hemişe däl-de köplenç, öňem bilýärsiň. F gelse näme? Indi siziň etmeli işiňiz şeýleden. Hemişe däl ýöne. Bulam men aklyma gelen ýerleri bize öwredileni. Indi siziň etmeli işiňiz Allany sylaň, Allany sylaň. Indi başga wagtam sylaýas. Allany sylaň diýeni şerigaty sylap, şerigatdaky käbir zatlary etip al diýe. Ha? Allany sylagyny şu aýda dym bolmasa depelemäň. Gurban aýynda Allanyň sylagyny depelemäň diýip dur. Fäkşirü't ta'zim. Ta'zim Allahi azza we cel. Fezkurullaha. Allany zikir ediň. Ol aýda kaiden oturan wagtyňyzdan, kaimen dik duran wagtyňyzdan, mäşen ýörep baran wagtyňyzdan, rakiben atda bolsaňyzam diýipdir. Atda bolsaňyzam ýatlaň diýipdir. Hop. Ýene bir aýatynda hadysda, estagfurullah. Ma min ayyamin ahabba ila Allahi an ya'buda fiha min aşri zilhijje ya'dilu sawma kulli yawmin minha siyama sana we qiyama kulli leyletin minha qiyam leyletil kadr diýip. Allah Taala üçin ibadet edilýän günleriň içinde iň haýyrlysy Gurban aýynyň başky 10 günüdir. Şol günleriň her birinde araza tutmaklyk bir ýyl nepil araza tutýan ýalydyr. Her gijesinde ybadat etmeklik bolsa, Gadyr gijesinde bir sagat ybadat eden ýalydyr. Gadyr gijesinde bir sagat ybadat eden ýalydyr diýip. Ulamalardan käbiri şöyle riwaýat edýär. Haýsy bir adam Gurban aýynyň başyndaky on gününde araza tutsa, Allah Taala oňa on zat berer. Ömrüne bereket berer, malyna bereket berer, ähli maşgalasyna Öz penasynda saklar, günalaryny bagyşlar, sogaplaryny köpelder, öljek wagtynda janyny ýeňillik bilen tabşyrar, gabyry nurly bolar, kyýamatda amaly çekilen tereziniň sogap tarapy agyr geler, dowzah azabyndan nejat tapar, jennetdäki beýik derejelere ýeter diýipdir. Haýsy bir adam birinji gün arazasyny tutsa, Kuran aýynyň birinji güni arazasyny tutsa, 36 hatym Kuranyň sogapyny alyp biler diýipdir. 36 gezek Kurany hatym eteniň. Ikinji gün arazasyny tutsa, 20 gezek umra hajyna baran ýaly bolar diýipdir. 20 gezek. Haj diýdi ahyry. Zilhijje, Gurban aýy hajyň aýy ahyry. Gurban, kurbän Allaha ýakynlaşmak aýydyr. Kurbän, karyp sözünden Allaha ýakynlaşmak aýydyr. Üçünji güni bir perişdeden ses geler diýipdir, günalaryň geçildi diýip. Dördünji, bäşinji güni araza tutan adama müň ýyllyk maýda ybadatyň sogapyny bererler diýdi. Maýda bolsa, maýda gulluk bolsa, müň ýyllyk bolsa o az zat däldir, ha. Altynjy gün, altynjy, indi ketde galar o altynjy gün. Ýagşy, altynjy günde maýda. Altynjy gün arazasyny tutsa, 70 müň mukarrab perişdäniň eden sogabyndan öz paýyny alar diýipdir. Gurban aýynyň birinji güni, birinji güni, Gurban aýynyň birinji güni, 15-nji çisla diýdikmi? Gurban aýynyň birinji güni ertir namazyndan soň 100 gezek La ilahe illallahu wahdahu la şerike leh, lehul mulku we lehul hamd yuhyi we yumit we huwa hayyun la yamut. Tanyş, ha? Tanyş. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah birinji kelime bolsa, Eşhedü en la ilahe illallah ikinji kelime bolsa, Eşhedü en la ilahe illallah wahdahu la şerike leh soňuna çenli aýdyp, hemmesini aýdyp oturamok, ha? Üçünji kelime, ha? Şeýle Üçünji kelime. Üçünji kelimeni kimde kim 15-nji çisla ertir namazyndan soň, Gurban aýynyň birinji Birinji gününde ertir namazyndan soň şony ýüz gezek gaýtalasa, onuň depderine 80 derejeni, mertebeni, wezipesini ýazarlar, müň günasyny namasyndan, depderinden öçürerler diýipdir. Peýdasy barmy ahyr? Ha? Müň sany günany öçürse, olam eger maýda günä bolsa, ha, müň sany günany öçürse, müň sany günany öçürse. Boş aýy 30-y Kuran aýynyň 10 güni Musa aleyhisselam çille oturan günlerdir Tury Sinada diýipdir. Soň Töwraty aldy. Arap suresinde diýip muny aýtdyk. Kuran aýynyň birinji 10 günlükinde Kuran oksa her birine Uhud dagy ýaly sadaka bereniň sogapyny alyp biler diýipdir. Her kim haýsy bir adam Gurban aýynyň 10 gününe çenli 10-njy gün güne çenli her günde 10 gün. Indi bu bu aýtjagym parz däl, wajyp däl, sünnet däl. Hökman okamaly diýen zat ýok. Kim başarsa. Kim elinden gelse, kimiň wagty bolsa, ýörite şoň üçin etmeli diýip aýtdylar, sen näme üçin etmediň, men etdim diýip, käbir adamlary utandyrmana bolanok. Men etdim, sen etdiňmi? Nätdiň-eý muny? diýmäne bolanok. Nepil bu, sogap. Etseň, sogaby bar, etmeseň, günasy ýok. Ýöne, ana, sogapyny aýtjak indi. Sogapyny aýtjak. Etseň sogaby bar, edip bilmeseň, özüňi gynap, waý, nätdeýin, nähili boldy, aňyr-bäri diýip, ýa birini gynap, men okudym, sen näme üçin okamadyň diýip. Her kim Zülhijjeniň on gününe çenli witr namazyndan soň iki rekat nepil namaz oksa, witrden soň, witrden soň, isle witri daňdan okup ýörme o, isle ýassydan soň okup ýörme, witrden soň. Gepiň gysgasy, witrden soň, düşünikli. Iki rekat namaz oksa, bir elhemi bolsa, bir inna ataýnasy bolsa, üçem kulhuallasy bolsa, Ýatda galandyr ahyry. Bir Elhemi, bir Inna ataýna, üç Kulhuallasy bolsa, onuň namazyny A'la illiýin diýen ýere elten ekenler. A'la illiýin. Ylaýym, bizem şu ýere bargaýmyz, hemmemiz, hemmemiz, hemmemiz. Ýurtumyzdan, ewlatymyzdan, Hiç zürriýatymyzdan esfele safiline gidýän adam bolmagaý. A'la illiýin diýen gowy adamlaryň jany çykandan soň gidýeni ýeri. Gowy adamlaryň jany çykandan soň gidýeni ýeri. Erbet adamlar bolsa esfele safiline gidýär. Neuzubillah Hudaý saklaga hiç kimimiz hiç kimimiz Ýaňy aýtdym, zürriýatymyzda şeýle ata-babamyz bolsun, zürriýatymyz bolsun, hiç kim gitmegeý. Esfele safiline, a'la illiýine gitgeý. Haýsy bir adam şeýdip namaz oksa, onca gün, onca gün nepil, ýa sogap üçin ýaňy aýtdyk. Farz, wajyp, sünnet däl ýöne. Kimde-kim şeýdip, bir Elham, bir Inna Ataýna, üç Kulhualla bilen namazyny oksa, ony namazyny A'la Illiýine elterler, şoň adyndan ýazyp goýarlar aňyrda. Şu pylanyň ogly pylany okan namazy bu diýip. Häli häli özüniň jany çykmady. Öňünden muny nemesi gitdi. Häli gutarmady. We bedeniniň bedenindäki her bir tüýüne iki sogap ýazarlar. Bedeninde niresinde tüý bolsa, bedeninde. Hawa, tüýi köpräk bolsa bagty geleni. Ha, bedeninde tüý bolsa, tüýüne her bir tüýüne iki sogapdan. Ony nätse, mesela saçyňa nätse olacak? Ha? Her bir tüýüne iki sogapdan ýazjaklar. We müň tyllany, müň gyzyly Hudaý ýoluna sadaka berenden sogabyny berjek. Hali ýene gutarmady. Nätdiň, nirden tapýaň diýmän, kitapda bar zat. O. We ýedi guly azat edeniň sogabyny berjek. Ýedi guly azat edeniň sogabyny berjek. Onunca gün ikinji rekat o. Ikinji rekat. Ha? Hemişe bir 15 gün, 15 minuta ýasyny okap bolýan bolsa, baý 20 minut gitsin. 2 2 minut bar 4 minutymyz gitsin köpräk. Ýöne Rewzatul Ulama kitabynyň köne türkmen dilindäki ýazuwynyň 666-njy sahypasynda bar eken. Rewzatul Ulama kitabynyň köne türkmen dilindäkisini, köne türkmen dilindäkisini, arapça däl, köne türkmen dilindäkisiniň 666-njy sahypasynda bar eken. Nirden tapdyň diýse, şuny aýdar ýaly. Hop, Gurban aýyň her jumasynda, indi bu aýdyp oturan zatlarym nepil ahyr, ha? Her jumasynda, her jumasynda isle kyýama çenli, kyýama çenli, öýlene çenli, diýsem indi kyýamda okap bolmaýar ahyr. Isle kyýama çenli, isle jumadan soň ta ikindiýe çenli dört reket namaz oksa. Hersinde bir Elhamy ýedi yhlasy bolsa, bir Elham ýedi yhlasy bolsa, şeýdip oksa, haj we umranyň sogabyny tapar diýip. Haj we umranyň sogabyny tapar diýip. Tamam oldu. Ha, gepiň gysgasy, uly sogaply günler gelýär öňümizde. Şondan bir paýymyzy alyp galgaýmyz. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Indi ana. Geçen Musa aleýhissalamyň yzyny dowam edeli, Huda buýursa, elimizden geldiginden, elimizden geldiginden. Çala ýerleri bolsa, galyp giden ýerleri bolsa bagyşlarsyňyz, gal Molla bilenini okar diýen bilenjämizden aýtdy, bize öwredilenden-de bary, bary şo. Ha. On dördünji aýatda. On dördünji aýatda. Hakykatda menden başga gulluk etmeklige laýyk Taňry ýokdur. Ynan maňa we maňa boýun bol. Şeýlelikde indi seni etmeli işiň maňa gulluk et we namaz oka. Maňa gulluk et we namaz oka diýdi. Yzy ortasynda wow bar. Yzly-yzly, yzy-yzyna meselem, bazara gidip barýan adama, bazara gidip barýan adama näme getireýin diýse, hep bazara barsaň, näme palaw iýjek bolsaň hyýar al, ho, gapdalynda bir pomidoram bolsun diýip, wow bilen aýtsaň we hyýar al, Neme al, pomidor al, sogan al diýseň ana yzy yzyny gidip dur ahyr. Hı? Şeýlelikde indi seni etmeli işiň maňa gulluk etjek bolsaň diýe. Maňa gulluk et we namaz oka. Namaz oka. Dünýä malyna we eşretlerine tama etmezden ýöne diýe. Namaz okasam maňa jübüm dolarmyka diýen niýetde okama diýýär. Namaz okasam jübüm dolarmyka diýen niýetde okama diýýär. Niýetiň halys Hudaý üçin bolsun. Niýetiň halys Hudaý üçin bolsun. Bir zat üçin okama diýýär. Dünýä malyna we eşretlerine tama etmezden oka we yzygiderli meni ýatlamaklyk üçin oka. Adam ahyr bu. Adam. Ýatdan çykyp gidýär kimliki, kimliki ýatdan çykyp gidýär. Meselem, hepdede bir namaz okup ýören bolsa, diňe juma gelen wagtynda, o bu zatlar bar diýýär-de, jumadan çykandan soň ýatdan çykyp gidýär ahyr. Ha, ýa anasy dosty bilen, biziň diýişlik nämäge bararlar diýse, ol Eý, men işim, men namaz okup başladym. Nätdiň-eý muny diýse, e, bolýa, bolýa, bolýa. Ana gitdi olsa, bir hepde ýatdan çykyp gidýär. Ýa diňe ertir namazyny okup ýör, ýatdan çykyp gidýär. Yzygiderli diýip dur. Yzygiderli meni ýatlamaklyk üçin. Hı? 15. Şübhesiz ahyret güni ýakynlaşyp gelýär. Ahyret güni ýakynlaşyp gelýär. Kyýamet. Kyýametden hökman däl o uly kyýamaty görmek. Hawa. Kyýamet diýeni hökman kyýamet. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys bar. Haýsy bir adam ölse şonuň kyýamaty gelendir diýe. Öldüň kyýamatyň geldi da. Öldüň kyýamatyň gelendir. Hökman däl u uly kyýamata garaşmak. Şübhesiz ahyret güni ýakynlaşyp gelýär. Her kimiň sarp eden zähmetiniň garşylygyny almak üçin Togtap-a. Her kimiň sarp eden zähmetiniň garşylygyny almaklyk üçin Sarp eden, sarp eden. Her kim öz, meselem, birew sogap üçin bar güýjüni aýamany sogap üçin bir zatlary sarp edip ýör. Sogap üçin. Sarp etmek diýende Bakara suresi 3-nji aýat. Özündäki bar zatlardan harç eden, paýlaşan adamlar muttakylardyr diýýär. Özündäki bar zatlardan harç eden, paýlaşan adamlar. Many çykjak bolupdymy? Özündäki bar zatlardan. Hökman pul diýip duranok a bärde. Mimma razaknahum yunfikun. Özündäki bar zatlardan. Özi etip ýören süýji zatlary barmy? Süýji. Namazy bar, arazasy bar. Haramy taşlady, araky taşlady bir hez etdi. Araky taşlady bir hez etdi. Ine men özüm şaýat, özüm şaýat. Bir ýaşuly adam, bir ýaşuly adam bir gün maňa aýdyp berýär. E, araky goýanyma diýýär, hem märeke aýdyp otyr, arak goýanyma diýýär, bir ýyl 8 aý bolupdyr diýýär. Düýn diýýär bir dostlarym bilen toýda oturyp galdym. Ýaňkydan mes bolandan soň eden işlerini görüp, bä, menem şeýdip ýörmedim-eý. Bä, oh, wah, wah, wah diýip aýdýar diýýär. Ba hezlik eken o, muny taşlasaň hezlik eken o diýip aýtdy. Ana, bir hezliki aldymy? Özünde bar zat indi başgaça onda. Many çykjak bolupdygymy? Munda bar zat başgaça indi. Munda bir baýlyk bar indi. Ýenem birini taş atdyryp bilse. Ýenem birini, indi munda praktika bar ahyr. Özi taş atyp gördi ahyr. Ýene birini taş atdyryp bilse, özünde bar zatyndan, Bakara suresi, özündäki bar zatlaryndan harç edip paýlaşyp bilen adam muttaki, takwalydyr. Allahdan gorkup günalary taşlan adamlardyr şolar diýdi. Bakara suresinde. Hop, her kimiň sarp eden zähmetiniň bir adam sogap üçin bar güýjüni etip ýör, bir adam günah üçin bar güýjüni gysganman, günah üçin bar güýjüni gysganman harç edip ýör. Zatlaryny. Pulunymy, güýjünimi, bar zadyny. E bir adam Haramyny koýdy. Eý, men goýdum-eý diýse, aňyrsyn. Haçandan bäri? Öý, haçandan bäri? Düýn näme etýärdiň ahy? Nätdiň, ýa gorkýaňmy nemeden? Öýde keýwany girizmez-ä. Şondan gorkanda soň aňyr bäri gepiň gysy bar zatlary aýdyp, utandyryp, ýaňkyna bar güýjüni sarp etýär, täzeden içirýär. Barmy şuň ýaly adam? Bar güýjüni sarp edýär, şoňa içiräýmeli-da. Içirip ana indi boldy, nätmeýämin diýe, indi bu begenýär, şu dereje begenýär. Içirdi ahyry şoňa. Gördüňmi ana? Zähmetleriniň garşylygyny almak üçin ony gizlin we syrly saklajakdyryn diýe. Kyýamatny gizli saklajakdyryn diýýär. Ekadu diýen Ekadu diýen ýeri bar eken-de. Ekadu diýen ýeri. Şuny sogap diýen dym güýçli bolsun diýip, umuman gizli saklajakdym. Ýöne iberdim käbir alamatlaryny diýýär Hudaý Taala. Käbir alamatlaryny iberdim diýýär. Alamat belgileri näme? Adam gitjekligini, haçan bolsam gitjekligini alamat belgileri barmy? Ha? Diş, dişi düşüp ugrady, saçy akaryp ugrady, bili bükülip başlady, deň-duşlary gitip ugrady. Ha? We şoňa meňzeş. Şulardan bir neme alsyn diýip, sapak alsyn diýip. Ine, Ikra surasynda Ikranyň başy, Ikranyň başy. Oka diýen ýerinde Ikranyň başy. O, wagay. Geç gitdir o. Oka diýen ýerinde käbir tefsirde ýazypdyr, käbir alymlar. Oka diýen ýerinde ahyr Hudaý Taala näme bilmän durumy diýe. Jebraýyl aleyhisselam bilmän durmy, pygamberimiz okamany bilmezdi. Bilmezdi ahyr, şu öň, hä? Şeýle? Gelip näme şu oka diýdi oňa? Eline depder berdimi ýa kagyz berdimi? Gana şuny bir okap göräýin diýdimi? O, ony bilmeýän, bilmeýän adama çaga meselem. 3 ýaşynda, 5 ýaşynda çaga eline kitaby berip oka diýseň. Hä? A pygamber okap bilmeýänligini Jebraýyl bilmezmedi diýe. Hudaý Taala bilmezmedi oňa, oňa oka diýip aýtdy, näme üçin oka diýdi? Aýat diýende hökman Kuranyň aýaty däl diýe Hudaý Taala. Käbir alymlar aýdýar. Aýat diýende hökman aýat diýen bellik diýen, belgi, alamat, znak. Kurandan başga aýat barmy? Töwerekimiz hemmesi aýat däl ahyr. Hemme zat. Adamyň duruşyny özi aýat. Günüň çykyşy batyşy aýatmy, aýat dälmi? Adamyň ulalyşy, garralyşy, dünýäden geçişi aýatmy, aýat dälmi? Iýsek, içsek, siňse, çykaryp taşlasaň, gepiň gysgasy aýat däl zadyň özi ýok ahyr. Hemme zat aýat. Aha, ýetişmän galdy. Indi bagyşlarsyňyz, wagtyňyzy alan bolsam. Indiki sapar dowam ederis Musa aleyhisselam. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin. Sogaplardan eden wagtymyzdan okan ýa Kuran okudy, Kurandan dörän sogaplary bagş etdik öňinçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ýene-de enemizdir, atamyzdyr, dünýäde öten kimimiz bolsa, kime Kuran okumaklyga borçly bolýan bolsaň, kimleriň bizde haky bar bolsa, hemmesini bagş et. Ýatan ýerleri ýakdy, imanlary hemra, jaýlary jennet bolsun, a'la illiýine gitgeý, esfele safiline gitmegeý. Eý Hudaý beýik özüňe ýurdumyzy. Halkymyzy, Prezidentimizi bela-beter, howp-hatar jemi görner-görünmesinden, äpetlerden Allaň özi öz penasynda özi goragay. Näme köňlümizde niýetimiz bar bolsa özi bergeý, şu ämin diýip oturanlaryň hormatyna. Hiç haçan başga birine elini garatmagaý. Iýýäke na'budu we iýýäke nestaýin diýip diňe özünden soramak nesip etgeý bize. Eý Huda Beýik Perwerdigara kesellerimiz bardyr. Ýöne haýyş edip otyrlar. Keselle kesellere şypa bersin. Şafi ady bilen. Bismillahi ýa Şafi, Bismillahi ýa Käfi, Bismillahi ýa Muafini bilmediklere öwretip goýmaly. Suw içsek hem, çaý içsek hem, derman içsek hem aýtyp goýbermeli. Bismillahi ýa Şafi, Bismillahi ýa Käfi, Bismillahi ýa Muafi. Suwdur, dermandyr. Eý Huda, Şafi adyň bilen saňa ýüzlenip dur. Şypasyny özüň ber-de bir doktora haýyş diýip aýtdyrma. Käfi, ýeterlikli adyň bilen saňa ýüzlenip dur, özüň ýet. Doktora, işana, hoja ylgatma. Muafi, gysyntyrma bizi eý Beýik Perwerdigär. Aňsatça, aňsatça özümizem öwreneli, çagalarymyz öwretip goýaly, gelinlerimize öwredeli. Ne? Bismillahi ýa Şafi, Bismillahi ýa Käfi, Bismillahi ýa Muafi. Eý Beýik Perwerdigär kesellere şypasyny özüň berewer. Dertlilere derman berewer. Karzdarlarymyz bar, karzyndan gutulgaý, eý Huda Paki Perwerdigär. Öýlenip bilmän ýörenlere bir ýol açyp bergeý. Çykyp bilmän ýörenlere ýoldaşyny tapgaý özüne ýaraşasyny. Perzentlerimizem akylly, huşly, ilimli, idrakly, bagtly, saadatly etgeý. Gelejekini bergeý. Şulardan buýsanyp ýaşamak bize hem nesip etgeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Kan, İmam Eşan. Näme? Daşary ýurtda okuwa barýanlar bar diýip, olaram sag-aman baryp geldi. Bitireceğiz, sağlayasın,